Sana niyem bolýar ha? Kömek etçegiňçiniňmi? Howatçynam. Onda maňa pul ber. Pul? Pulu näme etjek? Ana gördüňmi? Näme etjek, ölüm soragyny hep başladym. Näme demde sana näme? Maňa azar bermesene. Gowy sen işiň bilen bol. Bolýa gaharlanma sen. Häzir men sana pul bererim. Ini sana pul näçe gerek? Men häzir gelerim. Garaş. Men hökman gelerim. Pulumy hökman aýtaran. Garaşyn bolýarmy? Gelerim. Men erkimi elimden alırdım. Hapı keypin kulu oldum. Durmuşun manidine inni düşündüm ece. Öň men yaşamanırın, gün olup gedipdirin. Öwren bilen galyp örkleseňem durmaz diýipdirler. Adaşan iýin tapsa ýagşama diýipdirler. Ýalňyşyňa düşünmek üçin 10 ýylam ýeterlik möhlet. Wagt näme mejerse de ýürek ýarasyn bejerip bilmez. Meňem ýüregim ýaraly. Sen ýekejege de gelgirmagyň men ýüregime de teselli bererdi. Yasama yılgırma, otdana meter yakar. Sana şo gerekmi? Yok ece. Maňa näme gerekdigini sen özüň gowy bilýän. Seni öyle işledip ağtığa goğunçakdyk. Kakan pakirden toyun arzu etip berdi. O görgülüň bar arzu özü bilen gitti. A sen Alo. Oğul bassan, gurgunmuňmy? Tapdyram ýokla. Saglyň bir goňmy? Yaxşı. Neme? Neme sesim ýuwaş çykdy alagy? Janyň bir sagmy? Howwa sagla. Oğul bassan, geljek diýinç güni Mehmetjanyň toýuny etjekdir. Hökman gelgin bolýan, garaşaryn, eşdiýän.
Howa eşdiýän. Gyýdyň Maraljanın toýuny tutmagam saňa nesip etsin. Oğlum bayramdan derek bolmady. Ol gaýta teň bagryny ýakdy dagy. Ýerine etjekde boljagdyr da. Bolýanyna jorajan. Garaşaktyryn. Hükman gelgin. Eşdiýänmi? Agy. Garaşaktyryn. Gelgin bolýarmy? Bolýa bararyn. Şu wagt näme bolup geçenini ödümem bilemok. Akıl guşum ýetirip, edil bulaşyk düýşdigeden ýaly boldum. Wah. Düýş bolsa bolmaýarmy? Men beýle bolar öýtmedim, ýeje.